Bu wideo 30 günlük, 90 günlük ýa-da multiwiza bilen Türkiýä gelip, oturma izni alyp bilerinmi diýip soraýanlar üçin. Hawa, Türkiýäniň kanunçylygynda bellenilen şertlere laýyk gelýän raýatlar gysga möhletli oturma iznine ýüz tutup bilerler. Eger her ýyl oturma izni uzatmakdan ýadadym, has uzyn möhletli kanuny çözgütler gözleýän diýýän bolsaňyz, ýaşyňyz 18 bilen 40 ýaş aralygynda bolsa, onda hökman biz bilen habarlaşyň. Alazim danyşmanlyk size okuw esasynda Türkiýede resmi taýdan ýaşamak we gerekli resminamalary taýýarlamak boýunça Türkiýe Respublikasynyň kanunlaryna laýyklykda maslahat berýär we goldaw berýär. Giňişleýin maglumat almak üçin aşakdaky bellenilen telefon belgilerine jaň ediň. Alazine Consulting.